Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar ünneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türk gazieti Türkmenistandan gülönçü ýol başçylary bermegini soraýar. Ankaranyň 4-nji agyr jeza gazieti 23-nji noýabrda Fethullah Güleniniň guramasy FETÖ'nüň sivir imamy güman edilýän Saadetdin Başar bilen Aziýa materiýanyň imamy güman edilýän Muammer Türk Yılmazyň Türkiýe gaýtaryp berilmegi üçin Türk Daşary işler ministrliginden Türkmenistana talapnamalary ýetirmegini sorapdyr. Aki Press adly Gırgyz neşriniň ýazmagyna görä, başa barmadyk döwlet agdarşygyny gurnamakda aýplanýan Fethullah Güleniniň guramasy FETÖ'nüň 22 ýurda gaçan 45 tane ýokary wezipeli imam ýol başçylarynyň we şol sanyna Fethullah Güleniniň hut özüniň yzyna gaýtarylyp berilmegi üçin Daşary işler ministrliginiň üstü bilen ol döwletleriň hökümetlerine kaziýet talapnamalary iberilipdir. Olaryň arasynda FETÖ'nüň sivir imamy güman edilýän Saadetdin Başar bilen Aziýa materiýanyň imamy güman edilýän Muammer Türk Yılmazyň Türkiýe gaýtarylyp berilmegi üçin Aşgabatda iberilen talapnamalaryň hem bardygy habar berilýär. Neşir habaryna Ankaranyň 4-nji agyr jeza gazietiniň şol ruwatyň özünde FETÖ guramasynyň kaziet imamynyň orunmasary da güman edilýän Osman Karakaş bilen FETÖ'nüň gaznaçylarynyň biri hasaplanýan Hüseyin Saruhan üçinem Gırgyzstanyň adalet ministrligine, Gazagystanda ýaşaýany öňe sürilýän FETÖ'nüň Balkan imamy güman edilýän Mustafa Özcan üçin bolsa Gazak hökümetine talapnama iberlendigini ýazýar. Bu habar şol ruwatyň özünde Daşary ýurt medpuaty bilen bir hatarda Türk mediýasynda hem giňişleýän ýer aldy. Türkiýanyň köp tirajly Milliyet gazetiniň habaryna 3 tane aýplanýan üçin bolsa şol ruwatyň özünde bir näçe ýurtdan olary Türkiýe gaýtaryp bermeginiň sorulýanyna üns çekilýär. Gazet Ankaranyň 4-nji agyr jeza gazetiniň bir näçe ýurtda görülenligi öňe sürilýän FETÖ'nüň ýokary wezipeli geňeşçisi güman edilýän Halit Efendiriň Türkiýe berilmegi üçin şol ruwatyň özünde Germaniýa we Özbegistana sivir imamy güman edilýän Saadetdin Başar üçin bolsa şol ruwatda Türkmenistana, Günorta Afrika Respublikasyna we Birleşen Arap Emirliklerine talapnama taýýarlananyny beýan edýär. Ýatlap geçmeli bolsa bu Türkmenistanaky gülönçüler de güman edilýänler barasynda Türk mediýasyna ýaýran ilkinji maglumat däl. 8-nji iýunda Türkiýanyň Balıkesir şäherine diýinçi Fethullah Güleniniň toporuny degişlidi güman edilýänlere garşy gurnulan operasiýada Aşgabatdaky Türk Üniversitetiniň ogolky molumlarynyň bolan Balıkesir Üniversitetiniň Aýwalyk hünär öwrediş okuw jaýynyň müdiri o şew bilen bilelikde 11 şüpheli göz astyna alınıpdy. Türkiýede 2016-njy ýylyň 15-nji iýulynda başa barmadyk harby döwlet agdarylşygy synançygy bolup geçipdi. Türk hökümeti başa barmadyk döwlet agdarylşygyny gurnamakda hyzmat diýip atlandyrylýan dini toparyň ýol başçysy Fethullah Güleniniň Türkiýe döwletiniň düzümine gizlilikde döreden FETÖ adly guramasyny aýplady. Häzir Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ýaşaýan Fethullah Gülen bolsa öz gezeginde şeýle aýplamalary reddedýär. Azatlyk Radiosunyň ozolam habar berýäli geçen ýylyň tomsunda Türkiýede başa barmadyk harba agdarylşygyň arkasynda dini ruhany Fethullah Güleniniň dronnowy öňe sürilenden soň Türkmenistanyň onuň hereketi bilen ilteşiklidir öýdülýänler köpçülük ýagdaýda soraga çekilip her türlü gynamalara sebäp edilip we uzak möhletliğin türme tutsaglygyna höküm edilip başlandylar.